Koronavirusun hiç bir hadisasyny resmi taýdan hasap almadyk Türkmenistan täze 2021-nji ýyly berk çäklendirmeler astynda garşy aldy we Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bayramçylyk günlerinde karantin düzgünlerini bozmakda aýyplanyp adından onlarça adam tutsak edildi. Farapda täze ýyl bayramyny gutlamak üçin goňşy golamlaryna baran adamlaryň bir topary polisiýa işgärleri tarapyndan tutsak edildi. Olar hepdäniň birinji gününe çenli öýlerine goý berilmeýär diýip habarçymyz aýtdy. Onun sözlerine göre karantin düzgünlerini bozmakda aýplanan faraplylaryň işine 4-nji ýanwarda etrap suwdy işe başlandy serediler we olar diňe jerime tölemek barada karar çykarlandan soň öýlerine goý berilýär. Tutsak edilenleriň ýakyn hosarlarynyň beren maglumatlaryna laýyklykda täze ýyl bilen gutlamak üçin goňşylaryna baran we düzgüni bozan adamlaryň sany diňe Farap şäherinde ýüze golay diýilip hasaplanylýar. Ýöne tutulanlaryň arasynda odal polisiýanyň gözegçiliginde duran adamlar hem bar we aýratyn hasaba durýan gara donlulary 5-nji ýanwara çenli goý bermän saklamak tapşyrylypdyr diýip habarçymyz aýtdy. Şu aralykda Aşgabatdan gelen habara görä paýtagtyň Sapar Murat Niýazow adyndaky hastahanasynda gulak bokurdak burun kesellerini bejerýän Lukman Yusuf Babaýewich 31-nji dekabrda koronavirus ýokoşmasy zararly aradan çykypdyr. Merhumyň jesedini garyndaşlaryna bermek islemediler ýöne olar ahirinde öz diýenlerini etdirdiler we Yusuf Lukmanyň jesedini plastiki kepende alyp gitdiler diýip habarçymyz Inamdar çeşmesine talgylanyp aýtdy. Merhumyň Ahal vilayatynyň Bäherdin etrafynda doglan ýeri bolan Nohur owasynda jaýlananlygy habar berilýär. Resmi Aşgabatyň hiç bir COVID-19 näsaglygyny tasdiklamanlygyna garamazdan täze koronavirus hadisalary baradaky habarlar Liwapdan hem geldi. Çerji etrafynyň günorta böleginde elektrik togyny öndürmek üçin gurulýan gaz turbinaly zawodyň hünärmenleriniň 5-njisiniň COVID-19 synagy oňy netije görkezdi. Olaryň ählisi türk raýatlary diýip habarçymyz ýylyň ahirinde beren maglumatynda aýtdy. Synaglary oňy netije görkezden we gyssagly Liwapdaky vilayat hastahanasyna yerleşdirilen hünärmenler Türkiýeden 5-nji dekabrda gelip Renesan firmasynyň gurýan zawodynyň çägindäki karantin zonasynda 21 günlük üzgünlükde bolupdyr. Olar karantiniň soňky gününde saglyk synagyndan geçirildi we oňy netije görkezdi. Şondan soň olary derrew hastahana yerleşdirdiler diýip habarçymyz Renesan firmasynyň bir hünärmenine salgylanyp aýtdy. Gurrun edilen zawodyň guruluşy 2018-nji ýylda başlanyp, onuň 2021-nji ýylyň awgust aýynda ulanmagy berilmegine garaşylýar. Azatlyk biraz öň Türkmenistanda koronavirusdan ölen türk diplomaty Kemal Uçkunyň ýatan hastahanasynda onuň özünden başga COVID-19 alamatlary bilen ýene-de azyndan 30 adamyň bolanlygy baradaky maglumatlary aldy. Medpuat habarlaryna görä Türkiýanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň dini meseleleri boýunça geňeşçisi 7-nji ýylda aradan çykan Kemal Uçkunyň aýaly birnäçe emeldaryň üstünden prokuratura şikaýet etdi. Gözide Uçkun Türkmenistana aralaşmada COVID-19 ýokaşan 57 ýaşly diplomaty wagtynda dogduk mekanyna getirmegi başarmadyk emeldarlaryň jogapkärçiligi çekilmegini talap edýär diýip Sözçü neşri 19-njy dekabrda habar berdi. Koronavirus näsaglary baradaky maglumatlar Türkmenistanda bayramçylyga gabat VPN hyzmatlarynyň işini has çylşyrymlaşan wagtynda berildi. Görnüşinden petiklenmäniň ähli ulgamy güýje girdildi. Maksat maglumat sızmalarynyň öňüni almak, bu iş bayramçylyk günlerinde hasda güýçlendirilýäni meňzeýär diýip habarçymyz aýdýar.